Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimizde bugün Türkiýedäki terrorçylykly hüjümleň türkmen migrantlara ýetirýän täsirleri barasynda gurrun edýär. Gepleşigimizin ilkinji myhmany Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlarynyň Aýjan. Aýjan, anha senem Türkiýede işleýän türkmenistanyň migrantlaryň biri. Özüňiz İstanbulda bolýan. İstanbulda edilen hüjümüň ol ýerde işleýän özüňiz ýaly türkmenistanyň migrantlara nähili täsiri ýa-da täsirleri bolýar? Indi devlet İstanbulda bolýan hüjümler sebepli hemmeler gorkup gezýär. Terör hüjümleri hemmelere bolşýaly. Berde işleyen, okuyan ve durmuşa çıkıp yaşayan Türkmenistan raýatlaryna yaman täsir edýär. Öýden ýa-da işleyen yerinden hiçbir Türkmen daşary çıkasy gelenok. Haçan polis gelip yaşayan ya da işleyen yerimizi kontrol eder ve bizi tutup deport eder diye korkup yaşayaz. İstanbul'da hemme yerde polis kontrolü var. Soňky reis klubda olan hüjümi Orta Asyalı bir adam edipdir diýdiler. Ondan oval aeroportdaki hüjümleri yine Orta Asyalılar hem gatnaşypdyr diye duydum. Son terör guramaları bilen aragatnaşy olan bir neçe Orta Asyalı bombacı ve terörist tutsak edildi. Elbet bu vakalardan sonra İstanbul'un adamları esasen Orta Asyalı daşarı yurtları yaman görmeye başladılar. Niye de bir Orta Asyalı adam görseler yaman göz bilen garayalar. Yine hava şehri vakaların neticesinde halkın arasında dargınlık gatı mevcede. Onson Türk raýatları zeyine hücumçisine menzedilen Türkmenistanlı urulup yencildi diyen havarı ilk biz Azatlyk Radyosu'ndan öğrendik. Son Türk telekanallarından görkezdiler ve gazetelerde hem çap edildi. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimizde bugün Türkiýedäki terrorçylykly hüjümleň türkmen migrantlara ýetirýän täsirleri barasynda gurrun edýär. Hawa Aýjan reýne hüjümçisine meňzedilip bir türkmenistanyň migrantyň urulup ýenjilmegine özüň ýaly türkmen zähmet migrantlary nähili reaksiýa berdi. Burada migrantlaryň arasyndaky seslenmeler nähili Aýjan? Bu vaka varada öz pikirim şeyle Türkmenistan'ın raýaty hökmünde olup geçen vakaları vah deyip gatı gıynandım. Türkmen raýatymyzyň şeýle ýagdaýda urulup ýenjilmegine gatı namus etdim. Gıynansam bolan ol migrant pahire oldu. Biderek ýenjildi ve üstüne de deport edilecek diýilýär. O raýatymyzyň hakkını goruýjak, tarapını tutacak hiç kimse yok. Sebäbi o Türkiýedeki Türkmen migrantlaryň köpsi ýaly vizesiz ýagdaýda işleýän ekeni. Gaçak ýagdaýda bolany üçin hiç yere arş şikayet edip bilmeýär. Hava devlet bir Türkmen migrantynyň şeýle ýagdaýda ýenjilmegine özüm ýaly Türkmen migrantları, studentler ve Türkiye durmuşa çıkıp yaşayıp gören ulu inanç bildirdiler. Türkiye'deki Türkmenlerin bu vaka seslenmesine reaksiyasını görecek olup Azatlyk Radyosu'nun internet sayfasına ve sosyal uygulamalardaki sayfalarını seyredermeliler. Azatlyk Radyosu'nun sayfalarında Türkmenlerin yürek sesleri yazılıptır. Hemmeler onları hökman okap görmeli. Ehli tanışlarım Türkmenistanlı olsun ya da Türkiye'li hemmesi bu vaka negatif baha berýärler. Türkmenistanlı migrantları gatı äye olup gezin Türkiye'de nirde olsanızam. Allah hemmenizi goruy versin. Yaman niyetlerden ve terör hücumlerinden. Aýjan Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Siz de sağ olun. Gepleyer Azatlyk Radiosu, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy İstanbuldaky terrorçylykly hüjümleň İstanbulda ýaşaýan türkmenlere ýetirýän täsiri barasynda. Söhbetdeşimiz İstanbulda ýaşaýan Dünya Türkmenleriniň wekili Gulapbek. Gulapbek, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiň. Hoş bulduk. Assalamu alaykum. Gulapbek, ine bilinçli ýaly İstanbulda şol 1 ýanwarda giýje, Reyna diýilen giýjeki
ýaşy kluba hüjüm edildi. Şol hüjümden soň Zeytun burnuna polis türkmenliň, özbekliň, şeýlede Türkmenistanyň gadyň daşary urtlaryň ýaşaýan öýlerine barla geçirdi diýip gurrun bar. Şu arada bir maglumat beräýsiň. Hawa aynen şu ýany bolu şu hadisa bolundan soň ertek akşam Zeytun bilen öýlemiz Zeytun bilen mantıkasynda galýar. Awgan türkmenlerinden bar şurda Uygurlardan bar Türkistan Uygurlarından Çin soň şeýler we özbekler bar Türkmenistan'da ve bir hile dünya Türkmenlerinin toprağı Uğraş'ı İstanbul'un Zeytinburnu'nda yaşıyor da o yüzden yani 30 araba gelip polisler ertesi akşam ümmeyi haraç edip yani Uğraş alıp gitti Türkmenler. Afgan Türkmenlerini tutup alıp giden var idaresinde hala olurda bir kuyuskan malumat yok. Hemesini toplayıp alıp giden şu değil. Polisin 30 uloğu olup gelip barlak edip tutup alıp gidenden son halk inni özün nehil duyar şu taydaki Zeytinburnu'ndaki Türkmenler. Ya şu Türkmenlerin arasında nehili gep burun var şu yağday var arada. Bu yağday var arada hasırlar nereye gideceğiz hususen yani bitiren baydıysak köp bizlere has dikkatli oluyor şundan beri. Yani bunlar yabancı diyor da bunlar yurttaşından gelenlere. Ya birileri köp has katı dikkatli oluyor. Buradaki adamların has nemesi var bizleri deport etmesin diye. Bu akideni adamları bak uğrayan emmesin deport edecek bu tutup akideni adamların hasırk milletin özüne. Ha olur yani yetti has Zeytinburnu'nun adam has volkan bilinin yoktu. Dört Afganı Türk yabancı yaşıyor gibi maşallah da has Zeytinburnu'nun adını yukarı derece al gitti. İni şu Türkmenlerin işleyen yerine olsun ya da okuyan yerine olsun umuman şulara alakayı bir yekirilme ya da bir hadisa ya şeyle bir gurrunu çayat bolunýarmy minnetli gurrunlara duş gelýärmi şulara ýagdaýlar bolýarmy? Ýagdaýlar katı bolýar şu oğlanın üstüne yani işler Türklerin has katı ýagdaýlar etýär. Çağızı gepde şoň birinjisi şu ýabancılar diýip has katı nämetýär. Ini sen pikiriň ora Gulapbek senin ha Zeytinburnu'na ýaşaýan Türkmenliň bir wekili höküminde. Aýdylşyna görä şu Zeytinburnu'na Owansandan gelen Türkmenlerden başga Türkmenistanyň gelip işläp ýörenler hem ýaşaýar, şeýlemi? Ha, o dogry. Şolara nähili täsir etdi bu polisiň barlygy zady? Şolardan bir tutulan zat edilen boldymy? Olardan men habar eşdem ýok. Gulapbek, inha şol 4-nji ýanwarda Reyna hüjümçisine meňzedilen Türkmenistanyny birini urup ýenjipdirler-de. Hawa. Şo arada nähili maglumatyňyz bar? Şo ýagdaýa İstanbulda ýaşap ýören özüň ýaly türkmenler nähili seslenme bildirdi. Şo arada nähili pikirler, garaýşlar, gurrunlar bar. O arada menim özümden şu Türkmenistanyň sözleriň satangynyň Azatlyk radiosundan dinlämedi gördüm. Urup ýenjilipdir, tez Türkmenistana deport ediljekmiş, ýa edilipdir diýip eşitdim. O aradan Azatlyk radiosundan aldym bu maglumaty. Urup ýenjildi. Bakşa bu Türkmenliň arasynda ol Türkmenistanyň bilinen ýalkymsa. Azatlyk radiosundan ýani Türkmenistanyň kanallarynda da görkezler, gazetlerde de bar. Tamam, onu görüm ýok men onu. Şu Azatlyk radiosundan gördüm sizin satangyňdan. Zeytinburnu oňla balanşykly bir hiç ýyly Türkmenliň arasynda gep gurrun ýok, ha? Ýok, o arada hiç ýok. Gulapbek, sen pikiriňe görä, mundan beýle geljekde türkmenler näme etmeli İstanbuldaky türkmenler? İstanbuldaky türkmenler köp has özlerine dikkat tutmaly. Biraz huşyar bolmaly. Türkmen şoňamyzy hemmesini deport eder, toplap deport eder. Ha, Gulapbek, Pakistandan Iranyň üstü bilen göçüp gelenler, gaçyp gelenler bardy da. Bir kanun ýollan. Polis şol hüjümden soň gelip alyp giden türkmenleriň arasynda şol Pakistany türkmenlerden hem barmy türkmenler? Pakistanyň türkmenler bardyr, her ýerde bardyr. Pakistanyň üstünden ötüp gelýärler, Awganistandan çykypyna Irandan geçýär, Irandan tez Türkiýe'ye geçýär. Tam ortada orun sürüyor, orun araba, motor, orun nap. Şol dünýä türkmenlerine biraz nämesinden özlerine biraz dikkat etsin, ittifak bolsun türkmenler her ýerde bolsa, hawy bir bolsun. Ine sen Zeytinburnu'na ýaşaýan bir türkmen hökümine, dünýä türkmenlerine ine şu wagtky bir närahat ýagdaýda sizi gaýredýän dünýä türkmenlerine näme aýtmak islersiň? Sizi gaýredýän dünýä türkmenlerine bizlerden yani biraz hatırjam bolsun, yani börs aram-aramlyk dünýä türkmenleri, Awganistandan gelip ýaşaýan türkmenler aram-aram hemmesi öz işine okuýanlar, okap tijaratlyk yapýanlar, tijaratlyk ýapap her kys öz işinde gezip ýör. Onda häzir Zeytinburnu'na şu wagt ýagdaý parahat diýip bilersmi? Ýagdaý parahatlar raz öňlemizde dikkat etýär. Gulapbek, İstanbuldan Zeytinburnu'naky türkmenleriň arasyndan Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenler gepleşigine gatnaşyp beren maglumatyň üçin köp sag bol Gulapbek. Minnettar dünýä türkmenleriň hemmesine men tarapdan gowy salamlar aýtjam. Sağlykda ýaşasyn. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.